Salam, hormatly vatandaşlar. Men size düýünden başlap gelýän Gazakstanyň protestiň ýagdaýlaryny düşündirýäsim gelýär. Birinji bilen şu video materiallary sezdim. Şu video materiallar giýje we iýden alındy. Sizin görüşüňiz ýaly, ine şu videoda Almatyda, Astanada eýýär köşkün adamlar üýüşüp öz nägeliklerini bildirip başladylar. Sezdim, indiki video o sezdim şu ýerde Nuratan diýip, ýa-ni prezident bolýan hökümetiň partiýasy öz ofislaryna dokumentlary ýakyp başladylar. Ünferim şunu. Şu Nuratan partiýanyň ofisi. Şu ýerde dokumentler ýakyp, ýa-ni eýýän hökümet gaçyp başlady. Gazakstanyna hökümet atstavka iýerdi. Durşuna. Prezident, ýa-ni premier ministr bilen o kabinet ministriň durşy ministrlaryny, vice-premierlerini atstavka iýerdi. Indiki videoda seyredelim. Seýdim vatandaş, şu videoda adamlar polis gullukları bilen, polis işgalleri bilen eýýän Almatyda köşküne barýarlar. Almatyda ýürüýte meýdança bar. Men şöyle köp bolýarym. Şu meýdançaň öňüne baryp, Dom Pravista, Köne Pravistanyň öňüne baryp, öz nägeliklerini bildirip talap edýärler. Bular şöyle üýüşýär, köpelýär, içine girip, bar içindäki adamlar kowýarlar da, ýa-ni hökümet alınny indi halkynky diýip, ýa-ni şonu etmek üçin barýarlar şöyle. Sebebi konstitusiýa boýunça konstitusiýaň iň ýokarky derejeli organy halkdyr. Halk isleýän wagt, isleýän adamy, prezidenti, kabinet ministri ýa deputatlar çalyşyp bilýär. Ýa mejlisiň, halk geňeşiniň, milli geňeşiniň duruşuna hemme vekillerini, azalaryny atstavka ýerip bilýär. O halk sebebi, halk tak bilýär döwleti. Konstitusiýaň içinde Türkmenistanyň esas kanuny iň ýokarky organ ýa-ni halk bolupdy. Indiki videoda seyredelim. Ine şu videoda hökümet ýa-ni hekimlere eýýän girip, hökümetiň hekimligine girip, eýýän şu ýerdäki hekimleri halk alýar. Ol hökman suratda bolmaly, sebebi ine şol hökümetiň oturýan ýa-ni edaratyny sen alanda basyp däl ýöne girip, adamlara siz boşadyň diýeninde olar çykýarlar we şu ýerde ýa-ni halk, ýa-ni hökümet halka geçdi bolýar. Ol ofitsialny resmi taýdan hereketler. Ine basyp almak diýende ýaragly basyp alýarlar da diýerler. Yaraksız parahat ýollar. Basyp alynok çalşylynýar. Ine şuňa resmi taýdan konstitusiýon hereketler diýilýär. Buňa ýa-ni prezidentler aýdyşýaly, ine bütünlüğü Türkmenistanyň ýa ine Türkmenistanyna hawos törtjek bolýar diýip bir topar poklary aýdyp, ýa-ni töhmetleri aýdyp öýülen gorajak bolup, ýene öz ogurlyklaryny dowam etmek üçin
aýdýarlar. Ol ertekler. Indiki video terdenin Sedim, hormatly vatandaşlar. Şu ýerde halk elinden gelen elementlerden gurallar ýasap, özüni gorap, şäherin merkezine barýar. Arky, parahatly. Bular elinden gelen gurallar diýende maşynyň öňüne şiitler goýup, birden ataka bolanda şu şiitler şular gorar diýip, bular ataka edenok, parahat ýoluna barýar. Ine şu hereketler resmi taýdan. Konstitusiýaň esasında. Şul hereketler bolmazdy. Şul hereketler ýanky 1-nji maýda parada çykyşynda ýaly bolardy. Egerde beýlik tarapda hökümet öz kanun borçlaryny ýerine ýetirýän bolsa. Hökümetler, oraya diktator hökümetler onu eden o. Inni hormatly vatandaşlar, men size bir näçe resmi taýdan alynan habarlar bereýin Gazakstanda. Oktobrda polisiýa protest eden adamlary saklamaktan el çekdi ve halkın tarafına geçýär diýip ofisialna elan etdi. Diňe Oktobrda bir topar şäherlerde. Bu ýerde bir bellek geçmezler. Gazakstanda hemme vilayetlerde birden başlady. Diňe bir vilayet ýa iki vilayetden şoň üçin polisler hökümet aljylady. Ine Türkmenistanda Marwe vilayet, Liwak vilayetynyň arasyna ara çäkler açmak üçin hemme vilayetlerde Türkmenistanyň daşyna hereketler bolmaly. Berdi Muhammedow näme etjegini bilmän gaç gitmeli bolmaly. Onu ganym dökülmeli, uruşum bolmaz, okumatylmaz. Ine şu ýaly hereketler gerek. Şoň üçin men siziň hemmäňizi Türkmenistanyň daşynda bolun, içinde bolun. Hemme türkmen herekete geçmeli. O diýmek näme? Sen Amerikada bolsaň, video ýap. Ýa-ni içindäki Türkmenistanyň içindäki adamlar golly videolaryny ýap. Videolaryny ýap bilmesen, golly videolary internetden tap paýlaş. Türkmenistanyň içinde, Amerikada, hemme ýerde paýlaş. Ýewropada da şol ýaly. Türkiýedäki adamlar, Stambulda ýaşatan aeroport, sagat 15-nji ýanwarda barmaly, siz ýollar açmaly. Näme özbekler açdy ýollary? 12 000 adam bar. Näme türkmenler edip bilenok? 15-nji ýanwar wagt bellenli. Öňkü partizan diýenler, partizan uruş diýenler, gahrmanlar ýoluň aşagyndaky ýatanlar. Ine 15-nji ýanwarda men Türkmenistany gitjek, men eýtjek, beýtjek gerekkä. Sen bar şol Stambul aeroportuna ýollar aç. Dur şo ýerde. Sen opozitsioner däl, politik däl, sen halk. Gazak halky ýaly öýe gaýtjak. Ine şonu açýan sen. Sen ol döwletiň aksyny uşulaň, sen hiç adamok, sen köpden bäri gelýän problemaň çözjek bolýar. Hökümetiň borçyny çözmek. Ine şonuň üçin bar. Inni men çykyşymy dowam edeýin. Gazakstanyň gelýän maglumatlar boýunça. Ine Almatyda internet ýapyldy. Köp şäherlerde, Astanada internet ýapyldy. Derrew biznesmenler VPN tapyp, satyn alyp, başga döwletdäki adamlar VPN satyn alyp, şol ýanky öz çadyna, DVK çadyna iýerdiler de adamlara paýlaşdylar. Men size ýene bir gaýşy edýär. Aktivist çatyna gelin, hemme bolup geçýän zatlardan habarly bolsaňyz we goşulun şol zatlara. Inni gorkuşup ýöremäň. Arabistanyň Bahar revolýusiýasy häzir Orta Aziýa geldi. Onu gyş bahary diýilýär. Inni oýanyň siz bolunny. Biz gazaklardan galmalylar. Sebäp bu tendensiýa gidenne şol tolkuna goşulmasak biz gije galar. Soň galy bilmez. Ine şu tolkuna goşulanda hemme mass media dünýä galýar. Birden türkmene maraýsa gün şoňa da ýa mass media topulýar-da hemmesini beýan edýär-de bizi illime diýal edýär. Şonuň üçin men size diýär. Bu zatlar Allah tarapyndan berilýär. Koronavirus, Gazakistan galdy, ýollar ýapyldy, pasport ulanýar. Bir topar zatlar edilip gelýär, şu türkmen halky galdyrar ýa, galar ýaly. Men käwagt özüme soraw berýär.
Berdimuhamedov devletin aktivisti bolaymadın. Onun her ediyen hareketi bizi yankı Türkmenistan'da siyasi özgürlükleri çalışmak için, etmek için yankı her adımını ediyor. Bizden o aktivist oluyor işte. Edilen ne diye? Biz onu yönü beyan ediyoruz halkımıza. Yine şunun için hormatlı vatandaşlar, menin gözümün görüşü boyunca vatan dine Berdimuhamedov gerekeni, Türkmen halkına gerekeni. Kalın hada, vakti geldi. Nerede bolsanız, Türkmenistan'ın içindekiler aynı. Kalın. 24 saatin içinde biz bariyat içinde. Kalıp başlan. Bizden var aktivistler o içinde dökülüyorsa biz özgürlükleri sonuna çeli getiririz. Onu size perjuvat etmem. Şimdi ben devam edeyim Türkmenistan, Kazakistan'ın gelen malumatları. Şu internette köp maglumatlar var, özüňiz görüp bilersiňiz. Aktivist çatında da var. Şoň üçin aktivist çatyna ýazylyň. DWT'nin aktivist çatyna. O ýerde diňe DWT'de, o ýerde hemme adam, isleýän adam gelip maglumatlary alyp Türkmenistan'daky bolup geçýän 15 ýanwardaky hereketleriň maglumatlaryny alyp bilýär. MHM polisler içinde oturuyor. Korkuşup. Bizim halkımız gelen o korku. Näme bilen okyan? Olaram bir ýaly adam, olaram şol protest bolýar, şondan olar habarly boljak bolýar. Türkmenistanyň hökümetiniň içinde eýýän adamlar, ministrler, vice-premierler düştü şu Berdimuhamedov gaşşak bolup durdy. Men häzir şol soragy gaýdyp gelem. Dedim, ofisial resmi taýdan alynan maglumatlar boýunça 190 adam şol 24 saatda yaralandy. Şolun 190'sy bolnitsalara ýüz tutdular. Onun içinde 150 adam tiz kömeginiň üstünden eltildi, 40 adamam öz maşinalary bilen baryldy. Şu bolnitsada galyp duran adamyň dimine 40 sany galy häzir. Reanimasiýada 7 adam ýatyr. Şonuň 4 politseski. 3'tü grajdan adamlar. Hemme helak bolan 190 adamyň içinde 137 sany politseski ve milli howpsuzlyk gulluklary. Şoň üçin haçanla ine bize polisler topulur, MHM topulur. Seyredin, topuluk gördüler Kazakstan'da. Ne ettiler? Tutup, yenjip koyverdiler. Men size öňüme egerde size topulsalar, sizin lejitim defans diye. Özüňizi gorumak hakkınız var, konstitusiýada ýazyl. Sebäbi olar kanun var ya. Egerde köçede bir çagalyp seni öldürüp duran bolsa, sen hani prokuratura nerede, hani kanunlar nerede diýip oturmarsyň? Özüň gorarsın, ya kaçarsın, ya garat çekilersin, ya da eline taýyap urursun, ya garat edersin. Ine şu ýaly edemde seni erki kuwunna şonu maýyp etseň suwda çağırıp basan oklar. Suwda çağırarlar, razbor etmek üçin ýöne basmadylar. Sen muňa özüňi lejitim defans, özüň gorumak diýilýär şuna. Sen goranyş ýaraňy onkudan pes bolmaly. Ya deň bolmaly. Şonkudan geçmeliler. Eline pistolet bolsa, seninle avtomat bolmaly. Eline avtomat bolsa, seninle granatomet bolmaly. Şahane. Yine şu bütün dünyada şu. Diňe Türkmenistan'da da. Şoň üçin polislere, MHM gulluklaryna ýülenýän 15-nji ýanwarda ol girelip, elinize avtomat baza atyp öňe çykmaň. Seýerdin statistika Kazakstana. Gerek bolsa halk sizi duran ýerinizde ýyrtaram. Kanunları bozmaň, halk gelenne konstitusiýanyň esasyny gelýär. Olaryň haklary var. Sen şu olaryň haklaryny bozmany hiç hili hakyň ýokdur. O Berdimuhamedov karar çykarýar, görkezme berýär. O jinayetçi adam. Olar diňleseňiz, ine häzir Kazakstanda görürsiňiz, bu terör bolýan, şu jinayet eden adamlary tutup alyp giderler, basarlar. Ukrainada näme boldy? Ukrainada atdylar, zat etdiler, spetsnaz zady, ýa-da kaç gitdi, tutup getirdiler. Son polisler ayagyna bükülüp halktan video edip bagşlama soradylar. Sizem şoňa bararsınız. Köpüňiz. Ol jinayet edenlere basarlar, ýöne galany, ine halktan bagşlama soramaly bolsun. Şoň üçin gatyn söreň, halk ayaglarında bul bir tane jinayetçiň işi däl, bul halk sizin iň ýokarky organyňyz galýa, sizin ministriňizden hem ýol boşdy. Ýokarky ýol boşdy. Prezidentiňizden hem ýokarky ýol boşdy. Galanna senin hakyň ýok şoňa bir zat diýmän. Hiç hili. Sen şolar diňde, şonuň argumentlary dogrudan kanun laýyk bolsa,
yerine yetiriciden. Hukuklar, kanunları yerine yetiriciden. Eğer Türkmenistan prezidenti bolan bolsa gidip arrest etmeli. Ine sen borcun. Sen onu etmen tersine öz halkyna garşy yara bolansaň ya taýa bolansaň ya birdar bolansaň sen jinayetçi. Şul gatil puhta bolan şul aýdanan sözler. Bul kanunyň esasyny diýýänler eýetir, kaziyetlerde size garşy gidiljek we esas argument boljak. Boljak sözlerdir, sertap bolan. Inni şu zatlar görüp Gazakstanyň prezidenti Takayev şu ýerden özüniň kabinet ministrini dogry atstavkaya berdi, işden boşatdy. Şurada vice-premierler, premier ministr hemmetini boşatdy. Muň eden işi ine şul hökümet günäkär, şular ikisi ýanky gazyň bahasyny galdyrdylar, zapravkalarda jyjyny gaz, ýanky hökümet pardon, halkyň içinde gazyň bahasyny galdyrdylar. Şular günäkär men çäre gördüm, inni köşeşim diýdi. Onu ne halk almaya. Sebebi ön halk egerde gazyň bahasyny ütkötmäne çykan bolsa, düýün. Şunu eýär, bular. Diňe siyasi özgürlükler bize gerek. Biz sizden ýadadyk. Bize siyasi çalışmalar gerek. Tokayev prezident atstavka git, Nazarbayev sen git diýip ýanky talap et başladylar. Sebebi egerde hökümet ýanky organlar goýman, halky dinläp eden bolsa, onu bular ýaly ýanky argumentler bolup, bular ýaly täze talap edilmedi. Bolýar diýip gidilerdi. Bular onu etmeýän, halk bilen gidişip soňuny ýanky izki poýda böküp miner ýaly, ine biz pravitstwany ýanky hökümeti atstavkaya berdik, ine işden boşatdyk, çäre görürsat diýip ýene halkyň alygy bar. Türkmenistanda da şol ýaly oýunlar bolsa inanma. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň prezidentiniň ogly ikisi gitmeli hökümetden. Galan hökümetdäki işleýänler egerde normal adamlar bolsa işläp dowam etmeli işlerini. Täze hökümet dürünçe. Şonuň üçin ine şol talaplar Türkmen halkynyň talaplary bolar. Ýöne entek o soraga barandan biz ýol açmaly vilayetler. Egerde hormatly watandaşlar, Gazakstanyň rewolýusiýa utsa, Türkmenistana şolun gatul kömegi eder. Inanın. Sebebi ol bizim halkymyza bir motivasiýa berýär. O bizim halkymyza ol goýly berýär. Şonuň üçin Gazakstanyň bolup geçýän wakalar gaty wajyp Türkmenistan üçin. Men size keypine görkezlemek bulatlar aýdýan seredin. Şol o ýerdäki diýen zatlarymyz ine gerli ortaja. Amerika diýä, Ýewropa diýä, ýadymyzdan çykan bu halkyň hereketleri. Şo ýerde Ýewropaň ýa Amerikaň adamlaryny görýänmi? Yararly ýok. Rossiya birinji gyýgyp ýatyr. Ine Ýewropa diýä muny, ýanky Zapad zainteresowan diýip bir topar ýalynçylar. Bir topar tökmetçiler. Şonuň üçin halk şeýle galýar, türkmen halka munasyp galmaly. Biz gazaklardan ütköşük ýerimiz ýok. Gazaklar bizden ütköşük ýeri ýokdur. Şonuň üçin biz galmaly. Bäýerde bize bagly hemme. Egerde biz 15-nji ýanwarda galsak, polis işleri, harby guluklary, harby gulukdaky eskerler bizim tarapymyzdan hökman geçer. Men size aýdaýyn. 1000 adam galyp baldygy galyp başlady eýam geçer boldy. Sebebi bulurum ýadady. Bulurum herek bolup ýürüge düşdi şol ýanky bir kanun, bir logika deňelmeýän idiot, psihik taýdan bir normal adamyň kararlary däl, görkezmelerle bir mundan metre adamyň görkezmelerini ýerine ýetirmäne bular ýadadylar. Sebebi bular hökümetiň ýykylyp duranyny öňlenmäge ýaralak gelýär. Bular hemmesi halkyň galmagyna garaşy. Halk gallygy arkasynda durýar. Halk gallygy hökümet arkasynda geçýär. Halk gallygy polisler, MHM, harby gulluk hemmesi arkasynda geçýär. Halk gallygy UBS, OON hemme adamlar gollap başlaýar. Inni diňe bizim garşymyzda Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow faly. İki adam. Inni şu iki adama garşy halk bolup biz 15 ýanlarda galmasmy? Özüňiz pikir edin, bir 5 minut oturun pikir edin. 15-nji ýanwarda ýerden galsak, onu akşama düzeldi bolýar. Hemme. Hramow, Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow arresta gidýär gün. Ýegenleri kowlap onuň
Polisden öldüren getirýärler. MHM'de. At kazanjak bolup. Anladın? Biz diňe birinji ädimiz gerek. Boldy. Soňgun durup bolmaýar. Ine görüm Kazakstanda. Başlanda Janozen idi. Kiçik şäherlerde başlap birden ot ýaly wagt. Anladın? Türkmenistanyna müňlerçe çözülmedik problemler 30 ýyldan bäri gerip gelip otyr. Şonuň her biri Türkmen halkyny çykaryp bir günde Berdimuhamedov çalışdyrmana eltýär. Her biri. Biz vilayetden arasyndaky ýollar diýenimiz ol bir müňlerçe problemaň diňe biçi. Şu bolmasa inniki, o bolmasa inniki. Biz galýat şo. Bizde başga variant ýok. Sebäbi daş töwereginiň adamlary üstümizden gülüp bizi maskara edip ýör. Daş töweregindäki adamlar bizi gollamana taýýar. Hemme goýan videolarymyzy seyredim. Azerbaýjandan, Gazaklardan, hemmeden diňe bizi gollaýar. Ýavarlamyň videosunu seyredim. Diňe türkmenler gaýrat edin, galyň diýip bütün halklar bizi gollaýar. Biz kim gollany? Berdimuhamedov, Amanow, Hukuk Geňeşiň baş sekretary. Annaýew MHM'niň ýoluşdy. Boldy. 4-5 adam üçin bütün halk bolup kösüp näme gerek? Ol Türkiýede bize münasip däl işler etmek. Amerikada gizlenip ýörmek. Pasolstwa ilçhana bir zat diýse büküp etmek. Näme gerek? Dastoyna ýaşaň. Bir gün ýaşaň, dastoyna ýaşaň. Şoň üçin 15-nji ýanwarda biz galan ýagdaýymyzda eger polisiýa biziň tarapymyza geçmese, o ýerde 137 adam bolan bolsa, Türkmenistanda görürsüňiz näçe adam polisiýaski kösenirdi kerak bolar. Ýa türkmen halky bilen oýun etmek. Şu polisiýanyň esasy günäsi näme çipşular 137 adam banisiýalarda düşdi. Sebäbi olar Bikanyň hökümetiň ýa buyruklaryny, görkezmelerini ýerine ýetirdiler. Ine şu ýaly. Şoları etmedik olansa, beýlik polisiýlar ýaly halky gollanmasa, bu ýaly problem bolmazdy. Bu ýaly janyny kas ýetirmezdi. Bu ýaly janlaryna kerak ýetirmediler. Onuň öz günäsi. Şu ýaly men öňünden polisiýlara, MHM, halk gurulklaryna aýdyp gelýän. Halk galýa konstitusiýanyň iň ýokarky derejedäki organy Türkmenistanyň halky. Şol istendik konstitusiýany kabul edilýär. İstendik prezidenti bir günde aýdyp bilýär. İstendik mejlisiň wekilini, mejlisi duruşuna öýüne ýörüp bilýär. Hökümet duruşuna atstavka berip bilýär. Hemme zat edip bilýär. A sen kiçik polisiýski ular ýaly derejeli organ gelenine oň aýagyna ýykylmaly sen. Sen näme ýagdaýda oňa bikançylyk edip onu urjak bolýan. Men şonu düşünemok. Eger jogapkärçiligiň bolar sen, jogap berersiň. Şonu kellen aýdan. O prezident Berdimuhamedov bir kanun, jenaýatçy, kanun bilmeýän adamy dinlemäň. Ol diňe kanun bozup gelýär, size bozdurýar. Erteki güne görün. Şol kadet taktasynda oturur. Şo ýerde aýdar. Men gol çeken ýerim barmy? Ýok. O polisiýski öz etdi, MHM öz etdi, prokuraturan öz etdi adamlar tutup. Men hemme zada görüp ýetişip bilem oga. Men ýeke bir tane adam 24 saatda men näme ýetişeň? Men işe geldim, muzika çaldım, at çapdym, velosiped sürdüm. Men bir zat etdimmi? Ýok. Maňa bunu ýaly ýyllar kesmeň, olar tutun şo deýutlary. Menim tutup ýetişmedim, men arasyna bastym diýer. Gyrada özüm olar. Ora samolyotlar kaç gider. Samolyotyň içinde size ýeri ýok. Halkyň öňüne jogap berýär. Halkyň öňüne wagtlaryň hökümetiň öňüne jogap berýär. Jogabam gaty berk bor. 30 ýyllar bar gaharlary şo jogapdy alar. Tersap bolun. Halk galanlar öňüne çykma. Başarsaňyz sabotaj edip halky gollap, ýa-ni çykýan adamlar gollap berin. Birem ýagdadyk diýip. Ine Kazakstanda hiç kim tutany awlary. Olu spesnal çykan olu külünü çykardylar. BTR çelli ýa-ni üstüne menip BTR da gaçyp gitdi. Gruzovoy maşynalar gaçyp gitdi, ýakyp başladylar onu. Halk bilen oýun etmeýär. Biz opozisiýa diňe parahat ýolla akitjek bolýar we halky ýa-ni dolandyryp ýol başy bolup halky hiç hili betbaçylyk salman
Türkmenistan bitewlüğünü gorap şonu elçek koyar. Şoň üçin bize kömek edin. Halkyň tarapyna geçip halky urukdyryň dogry ýollarda. Ol belli zat. Türkmenistan döwleti içiniň adamlary we Türkmenistanyň jenaýatçy bir kanun ýagdaýda prezident hökümetini yıllarça oğurlak gelýän Berdimuhammedow we onuň ogly Serdar Berdimuhammedow onuň şaýatçy kömekçisi. Boldy. Size inanyň her ýarym ýylda, bir ýylda, 2 ýylda ol öldürmeli türmede. Siz dir şaýat, şoň berýän görkezmelerde, şoň berýän nähak bir kanun edýän zatlaryna, oğurluklaryna siz hökman ölmeli, türmede, çüremeli. Häzir wagty geldi. Halkyň tarapyna geçip işläp. Eger halkyň tarapyna geçip, öňkü paraxorlugyň bolsa da size geçilýär. Ya biz paraxorlugy gözläp, ýa-ni yıllar ýitirmeli, biz öňe gitmeli. Ýöne hakyky paraxor bolsaň, kezzap bolsaň, halkym sana ýa-ni nägiligiňi bildirýän bolsaň, sen basylarsyň. Şoň üçin özüňi aktiv ýasa, özüňi aktiv ýap, halkyň tarapyna geçip, halkyň öňüne agry gazanjak bol. Türkmenistanda men öňe aýdyp gelýän gaty köp problemalar bar. Şu problemalar 30 ýylla jemlenip bir noktada geldi. Indi vzryw bolýar. Velayatlar açmaly, pasportlary uzatmaly, Türkmenistan daşyndaky watandaşlary Türkmenistanyň içine salmaly, şirketler açmaly, avia gatnaşyklar açmaly, Türkmenistanyň içinde adamlara bu velayatda ýaşamaga mümkinçilik ruhsat bermeli. İsteyen yerden yaşap bilip, isteyen yerden jaýlar ýaly. Bir topar çözülmedik bir kanun ýagdaýda duran soraglar bar. Şonuň her biri şu netije getirir. Kazakstanyň kyýary. Berdimuhammedow tutulup basylar, Serdar Berdimuhammedow tutup basylar. Ine şoň üçin rejim ýykyldy. Biz diňe fizik taýdan şonu ýerine ýetirýär boldy. Hemme ýerde, dünýäde ýykyldy. Hemme dünýä garaşyp dur Türkmenlerden. Orta Aziýa halkları serip dur. Gazaklar galdy, Türkmenler näder? Şoň üçin siz taryhy saklan öňünde. Her adam Türkmenistan daşynda bolsun, içinde bolsun, ady Türkmen bolsa, Türkmenistanly bolsa, taryhy saklady. Şondan size haýyş edýän. Ýatma. Bir noktada tüýkürmeli, bir noktada hereket etmeli. Ol 15 aýdan, 10 aýdan, 3 aýdan, 4 aýdan hereket edilmeli tok ýok. Ine häzir, ine wagty geldi. Fransuzlar şeýle bir zat diýär. Haçanda sen 6-njy dana baranda, şondan başlap sen isi yemen tanam. Häzir we şu wagt diýär. Haçanda sana bir zat üstüne ýagylanda, ol oturup pikirlenmeli. Häzir we şu wagt jogap bermeli. Şu ýaly wagt geldi. Häzir we şu wagt biz şoňa jogap bermeli. Şoň üçin Türkmenistanda siyasi özgürlükler hükman olmalı. Eýýän halk doýup ahirki nokotdan geçti. Boldy halkçylany. Sizin bilişiňiz ýaly Berdimuhammedow 15-nji ýanwardaky boljak protest ýürüýüşlerinden gaty gorkýar. Diýjeler ýaty bilen o. Hökümetden gelen maglumatlara görä dün akşam howpsuzlyk giňeşini çağırdy. Şuň danda da geçirip başlady. Howpsuzlyk giňeşiniň baş sekretary Amanow dünkü gadaklaryň galanyndan 15 ýanwaryndan boljak ýürüýüşden gorkup ayağı ot basan ýaly näme etjegini bilmem, bir MHM ýa bir polisiýa ýa bir prokuratura ylgap ýa mejlise ylgap adamlar näýdi ýa-ni halka garşy nastroý etjegini bilen. Ine şoňa bardyr. Bular utulýanyny boýnap başladylar. Bular gorkup eýýäm howpsuzlyk giňeşini geçirip halka garşy näme hereket etmeli? Şu noktada baranda näme gaçmaly? Şu zatlar derip başladylar. Inanyň watandaşlar bolundy. Ol ikisany MHM polis ýüzlerini aýdym. 15-nji ýanwarda alarsyň almatyň diýip. Eger siz gysýan bolsa. Men hiç zat etmedimi halk galar. Meniň üçin, çağrym üçin galpsan görkezer diýip gün aýdym. Türkmenistanda eýýäm aýdyp ýörür polislara, MHM işgärleri. MHM işgärleri şondan gorkýar. Häzir näme diýerler? Efire çykýan ýa Türkmenistanyň içindäki aktivistlara bular başlan. Efire çykýan aktivistlaryň öýlerine baryp ýa gorkuzýarlar. Şunu gorkuzanna
näme na diýse diýerler. Ol sebäbi maşgalat galan o ýa-ni başga adam galýar. Hereketleri durup bolmaýar. Indi aktivistler haçan şöyle edildi. Aktivistler ýa-ni gordy bolup başlaýar. Bä. Mendenim gorkýan eken hökümet diýip, mendenim MHM'ne gorkup üýme barýan eken diýip, gaýtyp höwes bilen işläp başlady. Görýärmi? Edil 1,5 milyon adam devlete çıkanlar, opozisiya galyp başlandy. Üstümizden gülýärdi. Berdimuhamedov, Jadan Hramov. Niýe Jadan? Gitdi. Hramov gaçjak ýolun ugruna. Berdimuhamedov gorkup aýlanyp ýör, näme etjegini. Biz hökman Türkmenistanyň diktator rejimini ýykýar, öýlen parahat ýollar. Parahat ýolun netijesi diňe biziň çykýan halkyň müçberinden ibaret boldy. Ol Berdimuhamedowa baglanýar. Diňe bize bagly. Şonuň üçin men siziň hemmäňizi şu ýola çagyrýan. Dogun gardaşlaryma da jaň edin. Hemmetini kulşa edin. Özüňiz hem hemmäňiz şu zatlary giýmeli. Serdim. Häzir Berdimuhamedov velayetler aýlanyp diňe bunun çalt nevitleri Türkmen maşy zawodyna ýaňydan perrabotka edýän zawodlara uğradyň. Seýde men bu zatlary satyp ýetişmeli, ol mäşi ýetip gelýär, men gaçmaly soň diýip ýaňky adamlar gyzyp basyp gadam çaltyrak çykaryn Hytaýlar bilen men öňünden predaplata alaryn diýip ýaňky gad ýatak ojaklaryna, nevit ýatak ojaklarynyň adamlaryny gysyp ýaňky bulary başlaýar. Ýürüýte Padzanovic soňky pullary ogurlaýyn diýip ýaňky hereketler edýär. Ministrler, vice-premierler görüp öýleri ýaşlar. Bir de opozisiýa. Seredim, bul haramzada indi gitjegini bilip soňky günüme çeldi, soňky sagatyma çeldi. Dige ogurluk bilen bolaýyn diýip ýaňky soňky pullary ogurlaýar. Indi Afganistanda bolan provokasiýa. Şu adamlar gaçmak plany döredip ýaňky täze provokasiýany Afganistana başlaýarlar. Men Afganistan halkyna ýüzlenýän, men aýratyn olaryň gurulşan. Şu provokasiýa goşulmaň. Türkmenistanyň isferi sizi atmady. Ýürüýtürleşdirilen MHM işgär gelip at gitdi. Sebäbi sizin bilen biziň aramyzda ýaňky uruşlar turup, şu wagty halkyň üstün başga tarafa çekip, halk bilen bile bolup, ýa-ni Afganistan halkyna garşy güreşip, ýeňip halk bilen agyr bolar ýaly ýa-da gaçky denle halk şu ünsürmen ýa-ni öz watanyny, öz territoriýasyny gorar ýaly wagtyny ýitirer ýaly. Ünsürüm, ýürüýte guruluşdyrylan biz MHM'den maglumatlar aldyk şu wagtda. Men anlama okudum boly, MHM işgäri çözüp argumentler bilen logikasyny çykaryp berdi. Diňe şol sebäbi bu diňe gaçmak bilen. Sersap bolun. Afganistan halkyna aýdyn goşulmaň, köşeşiň, erti Türkmenistan düzelende biz size kömek eder diýip ýaňky aramyzy saglaşdyryň. Siz biziň dogonlarymyz diýip aýdyn. Sebäbi ünsürüm, biziň halkymyz, Gazak halky bilen, Afganistandaky Türkmen halky bilen, Irandaky, Siriýadaky, Irakdaky Türkmen halky bilen öň bir halkdyk biz. Sowet bolmanda. Ine häzir eger bir hiç şad etmesek, Türkiýeden Türkmenler Iranyň, Afganistanyň halky ýaly öňkü biziň halklarymyz bolardyr. Soňa waka. Görürsüňiz? Ýollar ýapylyp olaryň agazyny kesdiler häzir. Şolar ýygyny gaýtyp bilmän, ine şu ýerde galyp, ine görürsüňiz. Afganistan ýaly bir halk bolarlar şolar. Türkiýede ýaşap, eşek ýaly işläp çydaman bir Türkiýanyň bir kiçik owasyna baryp, ýuwaş-ýuwaşdan üýüşüp şu ýerde bir halk bolarlar. Türkmen halky. Inanın, bu taryhy zatlar, bu men oýlap tapan zatlarym däl. Şoňa bar ýa sebäbi suw pes tapar, pis tapar diýişýäli Berdimuhamedov diňe pul bilen, ogurluk bilen Türkmen halky bolsa gynanyp öz çalgy ýoly bilen boldy. Şoň üçin şu zatlar barmady ýaly, 10 mäşinji ýanwar ýadymyzdan çykarmak biz galmady. Indi ýene bir maglumat geldi Türkmenistandan. Hramov milyonlarça zyatka berip İsrail halky bilen ine Türkmenistanyň Berdimuhamedov prezidenti Iranyň, İsrailiň ýa-ni ýolbaşçysy bilen şular ýürüýte gepleşip gurunýarlar. Ine şular ýürüýtürleşdirilen resmi saparyny gurunýarlar Türkmenistan prezidentiniň İsrail'e barmak resmi saparyny.
Näçe? İsrail'den gurlaşıp şurada milyardlap pullar alacak bolýar. Men öň maýdandan şuruň plany var 10 milyard pul almak. Ol kellesi giden psihbalnoy, saz çalyp, gitara çalyp, halka açyk paýlap, galany uğurlap berge batar. Pul alınan soň konsultat hökmünde İsrail'den geler adamlar Balkanna ne ojaklaryň ýa bar ýerlerinde konsultant bolarlar, zadylar, ýuwaş-ýuwaş maşgalaryny çekerler, hökümete girerler, ekspert konsultant bolup. Soň bergini berdirip bilmän ýörüýti, Hramow, Berdimuhammedow oýnap, tupiga salyp, ýörüýti, Türkmenistany gidirer. Bergin hasap. Görürsüňiz, bu oýun zat däl. İsrail'in arasında Amerika durumdur. Edbiljek zadymyz bolmaz. Ünsörüm, Eýýam, Lewawyn, Marin yerlerini Hytaýlara, Awganlara, başga milletlere satyp ýörer. Näme Türkmenistan satmandy? Putin'e ılgak gidip vatan satda o. Bu ýaly bir dönür. Bu ýaly bu tolan maral taýdan giraýinşik. Näme ýa bunu? Anam. Şonuň üçin biziň yerlerimiz satmaga aňyrda dursun. Halkyny satmaga aňyrda dursun. Öz ijetini satarşyn. Şo ýaly bir deýüz kezzap parak o. Ünsörüm. Näçe Bawarın yerlerini satanok, näçe Lewawyn we Marin welaýatyň yerlerini satýar. Näçe? Handeňi, han adalatlyk. Näme Marin halky, Lewawyn halky hiç sat diýmese yerlerini satmanmy? Ýok. Ol 50 ýyllyk diýen ömürlük, ol duraky ýasna. Şonuň üçin, hormatly watandaşlar, ine wagty gelýär, ol mäşin var, ýadymyzdan çykarmaň. Biz hökman ýagdaýda turup, Türkmeniň kimdigini bütün dünýä ökünmeli. Türkmenistanyň prezidenti, bir kanun, Türkmenistanyň prezident welipetini uğurlap, saýlawlary falsifikasiýa edip, bir topar ýyllary allak gelýän, Türkmen halkyny allak gelýän bir deýüse, biz ykbalymyzy, watanymyzy, yerlerimizi, toprağymyzy ynanmaly. Dogry düşünün. Açyk saýlawlar geçirmeli. Kim saýlandan, şo saýlandyn. Täze saýlanan, eger dogry ýolda gitmese, ona aýyrmaly. Ine şo ýaly biz halk bolmaly. Beýle halklaram şo ýaly. Eger Macron, Merkel, ya Yaponiýanky, ya Amerikanky dogry ýolda ýüremese, halk galýandyr. Ol halkyň konstitusiýon borjy, konstitusiýon haky onu durup bolmaýar. Prezidentler haklaryny alyp, iýip halkyň inni düşünmeli. O ýyllar gutordy. Inni Türkmen halkyň gözüne sersen başga gözler. Oýunan adamyň gözleri. Inni Türkmen halkynyň gözleri 30 ýyllap kötenenini gidirjekkä bolup, inni hemme gaharyny bir gerekde çykarjak bolýan halkdyr. Berdimuhammedow şunu ýadyňdan çykarmaň. Şonuň üçin biz Türkmenler bolup, Türkmenistanlar bolup, dünýäde Türkmen bolsa hemme ýerde galmaly. Berdimuhammedow hemme turan otları söndürüp bilmeli ýaly. Ine şo ýaly halk galanna halkyň ýürüşi bolýar. Ine şo ýaly halk galanna ine şuňa agzybirlik diýilýär. Biz dogun okuşýança, agzybir bolýança wagtlar gerek. Biz işde agzybir bolmaly. Ine şo işdäki agzybirlik hakyky dogun agzybirligi döredýär. Şoň üçin Büyük Türkmen halky diňe sag bolun.